Gepli yer Azatlyk radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 3-nji maý hepdäniň sişenbe güni habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdi alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň we Moldowanyň harby güýçleri 3-nji maýda bilelikde harby türgünleşiklere başladylar. Amerikanyň tahminan 200 eskeri bronly kolonnada Romaniýanyň gorunmak ministrliginiň resmileri serhetden geçerler diýip aýdanandan bir gün soň 3-nji maýda daňdan Romaniýadan Moldawaga gitdiler. 3-nji maýda Medeniýet azatlygynyň bütün dünýä güni bellenýärkä Azatlyk radiosynyň habarçysy Tapar Mehmet Nepesguliýew türmede galýar. Türkmenistanda döwlet işgärleriniň milli medeniýete abonulygy mejburi görnüşde amalaşdyrylýar. İş haklaryny plastik kartlaryň üstünden bankomatlardan alyp uğradylar. Ine sonunda da özleriniň öňkü aýlyklarynyň ýetli derejede kem aýlygy getirilenini duýdular. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerik. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp boluň. Tutsaqlykdaky Azerbaýjanly jurnalist Hadija Ismaýylowa 3-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Medeniýet bayragyna munasip boldy. Azatlyk radiosu bilen işleşýän derňeji jurnalist Ismaýylowa bu syýylyk onuň agyr şertlerde medeniýet azatlygyna goşanlygy üçin berildi. Geçen aýda Ismaýylowa 2016-njy ýyl boýunça UNESCO Guillermo Gano Dünya Medeniýet bayragyna munasip boldy. Hadija Ismaýylowa bayraga aňryçak derejede munasipdir we men onuň batyrlygynyň hem usatlygynyň ikrar edilmegini görmäge şat diýip UNESCO Guillermo Gano Dünya Medeniýet bayragyny goşurmak boýunça Toporun prezidenti Liliana Zurovich 8 aprelde aýtdy. 25.000 Amerikan dollary meçberdäki bayrak Kolumbiýaly jurnalist Guillermo Gano Isazanyň hatirasyna esaslandyryldy. Jurnalist 1986-njy ýylyň 17-nji dekabrynda Bogota'da işleýän ýeri El Espectador gazetynyň edarasynyň öňünde öldürildi. Hadija Ismaýylowa Azerbaýjanda puly bitarpa sowmakda we talgytyn gaçmakda aýplanyp türme tutsaqlygynda saklanýar. Günbatar hökümetleri Ismaýylowa ýönkelen aýplamalaryň syýasy matlaplydygyny aýdyp tanqid edýärler. Orsiýatyň derňe komiteti 3-nji maýda Orsiýatyň uzak gündogardaky Kamçatka ýarym adasynda bolan dikoçar helakçylygy boýunça derňe başlady. Helakçylykda 3 adam wepat boldy. Orsiýatyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrligi hususy eýçilikdäki 4 adamlyk Robinson 44 kasamly dikoçaryň Kamçatka regionunyň paýtagty Petropavlovsk-Kamçatsk şäherinden 80 kilometr uzaklykda helakçylyga uçurapdy. Ministrligiň maglumatyna görä gözlük topory wepat bolan 3 adamyň cesetlerini tapypdyr. Häkimetler dikoçaryň amatly howa şertlerinde helakçylyga uçuranlygyny aýtdylar. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putina ýakyn siýasatçylar we öňkü hökümet resmiýetleri Orsiýatyň 2 sany guramaçylykly jenaýat toporunyň agdaty bolmakda guman edilýänleriň we Ispaniýanyň sudy tarapyndan çap edilen gözlük sanawyna girdilenleriň arasynda agdaldy. Putiniň daşyndaky topora degişli we Ispaniýaly sudya de la Matanyň eglan eden şahsiýetleriniň arasynda Orsiýatyň kanuny goraýjy sud, ykdysady bank we harby uğurlaryna degişli häzirki we öňkü ýokary derejeli resmiýetleriniň ençeme var. Olaryň Orsiýatyň Tambovskaya we Malышевskaya jenaýat toporlaryna degişli bolmagy guman edilýär. Olaryň baş goşanlygy aýdylýan jenaýatçylyklarynyň arasynda janyny kastetmek, adam öldürmek, ýara gaçakçylygy, hilegärlik, oğurluk, paraxorluk, neşe gaçakçylygy we pul ýuwmaklyk ýaly jenaýatçylyklar agdalýar. Hususan da Sanaw Orsiýatyň döwlet dumasynyň maliýe komitetiniň başlygynyň orunbasary Vladislav Reznik we Içeri işler ministrliginiň baş müdirliginiň ýol başçysy Nikolay Aulov ýaly resmiýetleri öz için alýar. Täjikistanyň Islamy gaýtadan dikildi şatly opozisiýon partiýasynyň agzalaryny goran aklawçy galplykda we hilegärlikde aýplanyp 3-nji maýda Duşanbede suud edildi. 28-nji sentýabrda tutsak edilen
Buzu Mehir Yorov özüne yönkölýän aýplamalary ret edýär. 29-njy sentýabrda Täjikistanyň baş suwdy Islamy gaýtadan dikildiş partiýasyny ekstremist hem terrorist gurama diýip eglan etdi we oňa gadagançylyk girdi. Polisiýa guramanyň 30 sany baş agdasyny tutsak etdi we olara Gorunmak ministriniň orunbasary Abduhalim Nazarzoda bilen dil döwüşükde bolmagy bilen bagly şüphe bildirdi. Partiýanyň sürgünlükdäki lideri Muhiddin Kabiri aýplamalary ret edýär. Oktyabr aýynda adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch, Amnesty International ýaly ençeme topar täjik resmiýetlerini Ýorowy boşatmaga çagyryp, oňa bildirilen günäniň syýasy matlaplydygyny öňe sürdüler. Türkiýanyň parlament komiteti deputatlara suud tarapyndan ýyzarlanmazlyk hukugyny berýän düzgüni ýatyrdy. Bu çäre Kürtlere taraptar opozisiýanyň deputatlaryna garşy terrorçylyk aýplamasy esasynda iş gozgamak üçin konstitusiýa goşmaçylaryň girdilmegine ýol açýar. Komitetiň 2-nji maýda kanuny makullamagynyň öňü tirasynda kanun çykarjylaryň arasynda bir-birini ýumruklamak we üstüne suud sepmek ýaly ýagdaýlar hem döredi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepli yer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň we Moldowanyň harby güýçleri 3-nji maýda bilelikdäki harby türgünleşiklere başladylar. 2 hepdeden gowrak wagtyň dowamında boljak maşklara gatnaşmak üçin Rumeniýadan Moldowa 200 çemeti Amerikan harbysynyň baranlygy habar berildi. Bu bilelikdäki harby çäreler barada jekmejek maglumatlary habarçymyz Araz Perwişden dinläli. Birleşen Ştatlaryň we Moldowanyň ýaragly güýçleri 3-nji maýda bilelikde harby türgünleşige başladylar. Planlaşdyrylyşyna görä türgünleşik 2 hepdeden gowrak dowam eder. Amerikanyň taxminan 200 eskeri bronly kolonnada Rumeniýanyň gorunmak ministrliginiň resmiýetleri serhetden geçerler diýip aýdanynan bir gün soň 3-nji maýda daňdan Rumeniýadan Moldawa girdiler. Birleşen Ştatlaryň ýaragly güýçleri serhet geçelgesi Iskuleniýden merkezi Moldawa girip, Falastin şäheriniň üstü bilen paýtaxt Kişinýewiň taxminan 20 kilometr demirgazyk günmataryna ýerleşýän Negresti şäherine tarap ýola düşdiler. Kod ady ajdarha pioner bolan türgünleşik planlaşdyrylyşyna görä 20-nji maýa dowam eder. Moldowanyň ortaçy opozisiýon partiýasy Sosialistik partiýa demonstrantlary ýollary baglamaga çagyrdy. Ýöne protestde gatnaşanlaryň sany 12 adama da ýetmän. Amerikan esgerleri Negresti şäheriniň goloýyna türgünleşigiň geçýän ýerine tarap bökdönşsiz ilerlediler. Opozisiýon partiýalar Kişinýewde 9-njy maý ýeňiş güni Amerikanyň gronly ulaglarynyň hem gatnaşmagyna geçiriljek dabarada adamlary protestlere çagyrdylar. Amerikanyň harby ulaglarynyň gatnaşmagyna Kişinýewde geçirilýän dabaralar bilen ýaran güýçleriň nasistik Germaniýany ýeňip Ýewropada 2-nji jahan urşunyň soňuna çykylmagynyň 71-nji ýyl dönümi bellenýär. Sosialistik partiýanyň başlygy Igor Dodon türgünleşigi basyp alýşdy diýip Moldowanyň gorunmak ministeri Anatol Salaru hem Dodonyň tanqydyna jogap berip, Sowiet goşuny 1944-nji ýylda Moldawa girilbäri Dodonyň atly goşuny Moldowany terk etmegi ýatdan çykardy diýdi. Salaru bu beýanaty bilen Moldowanyň günnäki separatistik region Transdniepr'däki ors esgerlerini göz tutýar. 1992-nji ýylda separatistik konflikt tamamlanyp, atyşyklary besetmek boýunça alalaşylsa da, Orsiýet özüniň taxminan 1500 esgerini bu regionda saklaýar. Bu esgerleriň 380 çemesi parahatçylygy goramak baradäki halkara güýçlerine degişli. Beýlekiler bolsa Orsiýetiň 14-nji gwardiýa goşunynyň esgerleri. Moldawa NATO'nyň parahatçylyk boýunça partnerlik programmasyna 1994-nji ýylda goşuldy. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Gepli yer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. 3-nji maýda Medpugat azatlygynyň bütün dünýä güni bellenýär. Medpugat azatlygynyň Türkmenistandaky ýagdaýyna syn edilende aprel aýynda Türkmen hökümeti daşary ýurtly habar beriş serişdeleri bilen hyzmatdaşlygy ösdürmek niýetini ma'lum etdi. Muňa garamazdan habar beriş serişdeleri döwletiň doly gözegçiligi astynda galýar. Gararsyz habar beriş serişdelerine basyşlar dowam etdirilýär. Azatlyk Radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ täzelikleri atly
Neşiriniň habarçysy Tapar Mehmet Nipethuliýew tutsak astynda galyar temany kärdeşim Tehranyň berjek maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Şuň bütün dünýä medeniýet azatlygy güni bellenýär. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan 1993-nji ýylyň dekabr aýynda yglan edilen bu sene şu ýyl informasiýanyň we esasy azatlyklaryň el ýeterligi bu siziň hukuguňyzdyr diýen şigarasyna bellenýär. Men bütün dünýä medeniýet azatlygy gününde ähli hökümetleri, siýasatçylary, biznesmenleri we grajdanlary garaşsyz erkin mediany goldamaga çağırýan. Bu esasy hukuklar bolmadan adamlaryň erkinligi we güç kuwaty çäkli bolar. Şunyň esasyna biz ähli adamlar üçin mertebeli we mümkinçilikli dünýäni döretmeň ugrunda bilelikde işläp bilersip, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon 3-nji maýda Guramanyň web saýtyna çap eden beýanatynda ýazýar. Emma şol bir wagtda Türkmenistanda Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nipethuliýew toslama aýplamalar esasyna tutsak edilip, inni 10 aýa goloý wagt bäri tutsaklykda saklanýar. Onun häzirki ykbaly barada resmi taýdan hiç ýyly maglumat berilmeýär. Azatlyk radiosynyň we Türkmenistandan alternativ habarlar guramasynyň habarçysy Sapar Mehmet Nipethuliýew geçen ýylyň 7-nji iýulynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde öz jurnalistika işi bilen baglanşykly maglumatlary ýygnaýan wagty tutsak edildi. Onun ejesiniň aýtmagyna görä Türkmen häkimetleri Nipethuliýewiň ýanynda neşe garyndyly tramadol dermanynyň tapylandygyny aýdyp, onu 2015-nji ýylyň 31-nji awgustynda toslama aýplamalar esasyna 3 ýyl türme tutsaklygyna hökm edipdirler. Emma şol bir wagtda Türkmen häkimetlerine Nipethuliýewe bildirilýän aýplama, onuň türmedäki ýagdaýy barada resmi taýdan hiç ýyly maglumat alyp bolmaýar. Häzirki wagtda Azatlyk radiosynyň Nipethuliýewiň ejesinden oglunyň ykbaly barada maglumat almak synanşyklary hem başa barmaýar. Soňky 10 aýyň dowamında halkara hukuk goraýjy guramalarynyň ençemeti beýanat ýaýradyp, Nipethuliýewiň öz jurnalistik işi üçin ýanalýandygyny öňe sürdiler. Olar öz beýanatlarynda Türkmen häkimetlerini Nipethuliýewiň ykbaly barada maglumat bermäge we ony azatlyga goý bermäge çağırdylar. Halkara guramalarynyň global medeniýet azatlygy boýunça ýaýradýan hasabatlarynda Türkmenistan ýylyň ýylyna iň pes bahalaryň birini alýar we resmi Aşgabat öz kanunlaryna garşy gidip raýatlaryň informasiýa almak we ýaýratmak azatlygyny ýygyderli bozýanlygy üçin tanqid edilýär. Azatlyk öýü guramasynyň global medeniýet azatlygy boýunça 2016-njy ýyldaky ýyllyk hasabatynda Türkmenistan ýene ýamanyň ýamany diýilýän ýurtlaryň 10-lygyna girdi. Kärdeşim Tehranyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda milli medeniýeta ýylyň 2-nji ýarymyna ýazylmak boýunça mövsüm başlandy. Milli gaziýet jurnallaryna ýazylmak işi häzirki wagtda nähili alınıp barylýar. Onuň şu ýylky düzgüni guramaçylygy nähili görnüşde amal aşyrylýar. Biz bu sowallar bilen Türkmenistanly ýazajy Aman Murat Bogaýewa ýüzlendik. Türkmenistanda milli gaziýet jurnallary ýazylmak boýunça şu ýylky düzgün nähili alınıp barylýar. Olar bilen bellemelde Türkmen medeniýetyny abuňa ýazylşyp diýen 15-20 sene wagtlar dowam edýär. Esasy düzgün medeni aň bilim edaralaryny işleýärleriň hukman ýazylmaly medeniýet beşirler wadiýady bilim magar sistemasyny işleýärler. Sağlyk saklaýyş sistemasyny işleýärler. Hukman ýazylmaly neşirleri bardy. Olur şol öňkülüne gaýdy şo talap ýöne dül göreýän ýagdaý bir medeniýet neşirlerine abuňa ýazylşyň bahasy ýylyň 1-nji ýarymyndakydan birneme gymmatlapdyr. Ol aýdaly her neşire 1 manat ýarym ýara goşupdyrlar. Ýöne abuňa ýazylşykda başga bir üýtgeş bar. Aman bradaga şol agdan üýtgeşikligiňiz nämeden ibarat? Näme üýtgedi? Geçen ýyl abuňa ýazylşyk döwründe ýurdum döwlet eýetçiligindäki edara kärhanalarynyň köpsi öz işgärlerine aýlyklary şol edara kärhananyň buhalteriýasynyň üstünden berýärdiler. Şu ýylyň başyndan geçen ýylyň aýagyndan başlap ýurt boýunça döwlet eýetçiligindäki edara kärhanalarynyň pas ählisi işgärlerine aýlyk bermekligi plastik kartlaryň
bilen bermek tedribetine geçti. Eýem işgärlerin belli bir böyle ol durlu ulgamlarda işleyen, durlu puldoklarda durlu ulgamda işleyen işgärlerin belli bir bölegi eýem aprel aýy üçin özleriniň iş haklarını plastik kartlaryny bilen bankomatlardan alyp urdular. Ine şonda da özleriniň öňkü aýlyklarynyň esli derecede duyarlılıklı derecede kem aylığın plastik kartlara getirilenlerini duydular. Ondan duyulan kalıplar toğranlarına. Olara verilen cevap yılın ikinci yarım için gazet jurnallara buna yazılışık başlandı. Bizim yukarı uramalarımın ne dilgayı olmadığı için May ayının birinci yarımına buna yazılışık tamamlamak için sizi şu gazetlere, şu jurnala yazdık birine işyerlere şeyle düşündürüp umuman her döwlet işgäri näçe gazet jurnaly ýazylmaly we abonalyk ortaça hatapdan näçe durýar her bir işgäri. Ol işleyen ulgamga bagly. Meselen medeniyet puğdurunu işleyen işgärler hukmany suratda medeniyet jurnalyna, edebiyat we sungat gazetine, eger ol vilayet işleyen bolsa vilayet gazetine, paýtaht işleyen bolsa Aşgabatdy şäher gazetine ýazylmaly. Yine şunda ortaça narxy 140-150 manat aralygynda bolýar. Magar bilim sistemasynda işleýänler bolsa hukmany mollumlar gazetine, bilim jurnalyna, Güneş jurnalyna ýazylmaly şeýle hem türkmen dili ýaly beýleki birden gazetlere de ýazylmaly. Bularyň da umum bahasy 1 ýyllyk abuna ýazylýy ortaça 250 manat aralygynda durýar. Beýle puldoklarda da edil sonýaly hukman ýazylmaly neşirler bar. İşgäre ýazyljakmyň diýen oklar geňeşdirýänam ýok. Günden onu işgäre aýtmazdan aýlygyny uzundan tutup alyp plastik karta getirmäni abuna ýazylýyş başlandy. Türkmenistanly ýazajy Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistan dünýäde öz raýatlarynyň din adatlyklaryny hem iň berk çäklendirýän ýurtlaryň biri hasaplanýar. Birleşen Ştatlaryň halkara din adatlyklary boýunça komissiýasynyň täze hasapatynda Türkmenistan 2015-nji ýylda hem dünýäde din adatlygyny iň berk gysyş görkezden 10 ýurduň arasynda görkezildi. Has çekmejek maglumatlary Kardeşim Muhammed Tahirden dinläli. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti tarapyndan dünýäde din azatlygy boýunça ýaýradylan ýyllyk hasabatda Türkmenistan düýpli alada döredýän 10 ýurduň arasynda galmagyny dowam etdirýär. 2015-nji ýyla sinedilip şu gün ýagny 3-nji maýda çap edilen bu hasabatda aýdylyşyna görä Türkmenistanda geçen ýyl hem din azatlygyna garşy basyşlar, dini toparlara berk gözewçilik dowam etdirildi. Sana we alınmadyk dini toparlaryň agzalaryna garşy dürli jeza çäreleri görüldi diýilýär. Raportda aýratynam hökümetiň dini toparlaryň içki işlerine aralaşýanlygy ma'lum edilip, hasaba alynan dini guramalaryň wekilleriniň hem aň togurlyklaryna ýygy derli hasabat bermeli bolýandyklary barada maglumatlaryň bardygyna ünse çekilýär. Döwlet Departamentiniň hasabatynda türkmen häkimetleriniň 2010-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň degişli idarasyna beren maglumatyna salgylanyp, ýurtda 123 sany dini toparyň hasaba alynandygy ma'lum edilýär. Emma şol bu wagtda käbir dini toparlaryň şol sanda protestant dini akymyna degişli käbir toparlaryň we Yegowanyň şaýetleri ýaly guramalaryň öwezlerini sana we aldyrjak bolup eden tagallalarynyň şowsuz gutarandygy tekrarlanýar. Raportda ýurduň içinde dini neşirleriň çap edilmeginiň gadagandygy we şeýle neşirleriň diňe sana bolan dini toparyndan aşa sendura we gözewçilik esasynda import edilmegine ruhsat edilýänligi aýdylýar. Şeýle gadagançylyklaryň Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda geçirilýän dini çärelere gatnaşmak ýa bolmasa dini okuw geçmek üçin daşary ýurtlara gitmek mümkinçilikleriniň çäklendirilişinde hem göze ilýänligi raportda aýdylýar. Raportda mundan başga da dini wagt etmek ýa-da adam hukuklaryny goramak ýaly işlere baş goşýan raýatlara garşy dürli administrativ çäreleriň görülýändigi, şeýle adamlaryň tutsak edilen ýa ýurduň içinde sürgün edilen halatlarynyň bolandygy öňe sürilýär. Wujdan tutsaklary diýilip adlandyrylýan şeýle adamlaryň esasan Türkmenistanyň Lebap vilayetinde çöllükde ýerleşýän Seydi türmesinde agyr şertlerde saklanýandygy bellenilip, raportda Türkmen hökümetiniň şol türme Halkara Gyzyl Haç Komitetine baryp görmäge ruhsat etmeýänligi aýdylýar. Hasabatda aýratynam Birleşen Ştatlaryň hökümetine ýüzlenilip, Washington Türkmen hökümetine bu gurda basyş etmäge, Türkmen hökümetini dini guramalara garşy alyp barýan şeýle siýasatyny besetmäge, ündemäge çagyrylýar.
Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky diplomatlarynyň ýurtda hereket etýän adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň wekilleri bilen ara gatnaşykda bolmaga Türkmen hökümetiniň şol wyjdan ýesirlerini boşatmak üçin Aşgabada degişli batyş etmäge çagyrylýar. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi Metbuot e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosu, hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Täjik resmiýetleri etnik täjik çağalaryna berilýän dogluş şahadatnamalaryna ruslaşdyrylan familiýalaryň ýazylmagyna gadagançylyk ýerdi. Täze kanuny laýyklykda etniki täjik çağalarynyň familiýalaryna Sowet zamanynda ulanylan of we ova goşulmalary goşulman öňden adat bolan zot, zoda, iyon, far ýa-da pur goşular. Azatlyk radiosu Täjikstandaky bu täze düzgün barada dinleýijilerimizden, okuýjylarymyzdan pikir sorady. Azathabar.com web saýtymyza gelen tesvirlere syny kardeşim Sehradan dinläli. Kimin familiýalardaky ow we owa goşulmalary ulanasy gelmese onu ulanmasyn. Men şundan başlap özümden boljak çağalary milliligimde gawat geljek ady dakmakçy. Goý bu işiň başyny men çekeýin. Bu Azatlyk radiosynyň familiýalardaky ow we owa goşulmalaryna nähil garaýarsyňyz diýen soraw bilen açan forumna gelip goşan tesvirleriň biri. 2-nji maýda azathabar.com web saýtymyzda we sosial ulamlardaky sahypalarymyzda açan forumymyzda okuýjylarymyzyň belli bir bölegi familiýalardaky ow we owa goşulmalarynyň aýrylmalydygyny ýazsa, beýleki bir bölegi muňa garşy çykýar. Özüni mert diýip tanyşdyran okuýjymyz orsuň dakyp giden adyndan arasalanmak, onuň täsirinden halas bolmagyň ilkinji ýoly. Gaýrat edip aýryň. Gürjüler, ermeniler ors döwründe de orsuň familiýasyna alman oňdy diýip ýazýar. Berdi şady bilen teswirýadan beýleki okuýjymyz aýrylmagyny iki el bilen goldaýan we hökümetimizi hem bu urda iş alyp barmaga çağırýan. Garry atamyza daklan owalardan diýinmek isleýär diýip ýurdumyzdaky etnik taýdan türkmen bolmadyk raýatlar erkin ýagdaýda öz milli familiýalaryny ulanyp bilýärke, biz ýagny özümizi ýurt eýesi diýip hasap edýän türkmenler näme üçin öz milli familiýamyzy ulanyp bilemzok diýen soraw keserdip goýýar. Forumda türkmen familiýalaryndan ow we owa goşulmalarynyň saklanyp galmagyny goldap öz garaýşlaryny galdyran okuýjylarymyz hem bar. Olaryň käbirleri goşulmalar aýrylsa, onu adamynyň ady bilen atasynyň adyny saýgaryp bolmajakdygyny aýdýarlar. Özüni Eziz Muradow diýip tanyşdyran okuýjymyz, meniň pikirimçe ow we owalar galmaly. Bulary eýýäm öwrenşdik. Goşulmalar bolmasa familiýamyz bir hili gülkünç bolar. Mysal bersek, dostum Murat Babaýew Murat Baba bolar. Ýa-da bir joram Maral Ezizowa Maral Eziz bolar. Jemlesek bize ow ýa-da owasyz familiýalar gelşenok. Gülkünç bolar diýip ýazýar. Murik atly beýleki okuýjymyz bolsa, ow goşulmasy bolmasa haýsynyň at, haýsynyň familiýadygyny nädip biljek? Gurbannadarmy at ýa-da Eziz? Ow goşulmasy gerek diýip öz garaýşyny aýdýar. Siýasatçy atly okuýjymyz muňa jogap ýazyp, "Hawa dogry. Ýöne biz onu mysal üçin Gurbannadar Eziz ogly diýip üýtgedip bilersi" diýip belläpdir. Duşanmegini açan forumda öz garaýşyny ýazan okuýjylarymyzyň käbirleri bolsa, türkmen familiýalarynaky ow we owa goşulmalaryndan has öň çözülmegi derwaýsy bolan meseleleriň hem bardygyny ýatladýarlar. Özüne ekonomist diýip tanyşdyran okuýjymyz familiýadan bize näme? Ilki
bilen sosial-ykdysady problemalar çözülmeli. Familia, at we şoňa meňdeş zatlaryň hemmesi boş. Egerde korrupsiýa meselesi çözülse, täze iş orunlary açylsa, minimal aýlyk haklary barha göterilse, ýokary kujaýlarynda talaba laýyk bilim berilse, onu goý meniň familiýam näme bolsa şo bolsun diýip ýazýar. Makalamyzyň soňunda ýokarky tesirleriň ählisiniň okuyjylaryň öz pikir garaýşydygyny we olaryň Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýandygyny ýatladýar. Kardeşim Sehranyň okuyjylarymyzyň tesirlerine syniny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanda harby çäreler we ýaraly toporlaryň arasyndaky çaknaşyklar bilen bagly dowam edýän howpsuzlyk problemalardan daşary ýaşaýjylaryň esasan namzyananlaryň öz janyna kast etmegi bilen bagly ýagdaýlaryň köpelmegi de asudalyga wöküm salýar. Diňe bir Jowzan ýolaýatynyň özünde soňky ýylyň dowamında 15 senanyň öz janyna kast edenligi aýdylýar. Söz nowatyny Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Guly Murada berýärin. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň diňe ýekeje etrapynda bir ýylyň dowamında 94 aýal gyz öz janyny kast etmäge senenşipdir. Şolardan 15 denen helak bolupdyr. Onlarca aýal gyz keselhana ýerleşdirilipdir. Welaýatyň Derdap atly etrapynyň hakimi Rahmetullah Haşaryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ýüze goly gyzlar zäherli kasluta içip öz janyny kast edipdir. Şonun 15 gyz ölüpdir. Öz janyny kast edýän aýal gyzlaryň hasaba alınmayanlar hem bar. Döwlet adaralaryna resmi maglumat berilenleriň biz gurruna edýär. Käbir maşgalalar bolan wakany ýaşarýar. Özüni gizlin asyp öldüren aýal gyzlaryň etrapda bolandygyny biz bilýäris. Aýal gyzlaryň öz janyna kast etmeginiň durly sebäpleri bar. Aýal gyzlar maşgala jinayatyna da uçuraýar. Ýaş gyzlar süýmedik adamna ýa-da özünden ýaşy ençeme ýaş uly goja durmuşa çykarylýar. Şoňa düz gelip bilmän käbir aýal gyzlar öz janyny gyýar diýip hakim aýtdy. Şapaxonay Darzoba nawazi 4 دختر و تیزاب خوردگی است. جمله که تیزاب استفاده کردم دخترها وای رفته. Welaýat boýunça öz janyna kast edýän aýal gyzlaryň sanynyň has köpdigini resmiler aýdýar. Jowzan welaýatynyň Akça, Mürdiýan, Meňejik, Xanaga we Paýzawat etrapynda da onlarça denen öz janyna kast etdi. Etrapda şeýle kynçylyklar bar diýip hakim Rahmetullah Haşar bellidi. و یک سرگشان معیوب هستند تداوی دوامداری را ولی ساق داده اینمی مشکل وجود داره. Jowzan welaýatynyň etraplarynda hem howpsuzlyk şertleri dartgylygynda galýar. Welaýatyň o berleriniň köpsinde jeňçiler hereket edýär. Jeňçiler hem arada Paýzabat we Akça etrapynda iki aýaly bekanun jinsy gatnaşykda aýplap öldürdi. Awganistanda insan hukuklarynyň goragy boýunça özbaşda komissiýa atly guramanyň Jowzan, Faryab we Serpil welaýaty üçin jogapkary hanym Magfira Semiminiň aýdyşyna garanda Jowzan welaýatynda üstümizdäki ýylda 40 aýal öz janyny kast edipdir. Namus üçin öldürilen aýallaram welaýatda bar. Ýaş gyzlar zordan durmuşa çykarylýar. Aýal gyzlar öz maşgalasy tarapyndan ýanalýar. Demirgazyk Awganistanda galyň meselesi bar. Gyzlar pul satylýar. Zorluklardan gutulmak üçin aýal gyzlar öz janyny kast etmäge mejbur bolýar diýip hanym Semimi nygtady. خشونت‌های فامیلی هست و ازدواج‌های اجباری است و ازدواج‌های زیرسنین است. خودم نجات بده دست به این امچه اعمالا میزنم. Jowzan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenlerdir. Türkmen dinanlarynyň birde ýarym öz janyny kast edýänler bar. Şaýmyrdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde gozgalýan meseleler barada pikir paýlaşmak isleseňiz Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatly ara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.